Prezident Gurbanuly Berdimuhamedov agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda çykyş eden türkmen türgenleriniň ýokary netije görkezip bilmänliklerini aýdyp, bu ugurda alınıp barylan işlere nägidelik bildirdi. 1-10 noýabr aralygynda Aşgabatda geçirilen halkara sport çäresinde öý eýesi Türkmenistan 3 medali bilen 16-njy oruna münasip bolupdy. Türkmenistanyň hasabyndaky medallaryň üçsini hem diňe bir türgen, ýagny 21 ýaşly Ýulduz Jumabaýewa almagy başardy. Ol 45 kilogramy çelini iň ýeňil agram derejesinde çykyş edip 2 kümüş we 1 brünç medallara eýe boldy. Çempionatda Türkmenistandan jemi 10 türgen gatnaşyp, olaryň 4-üsi kadadan çykma gosmaçylaryň hatarynda çykyş edipdi. Berdimuhamedov duşenbe güni geçirilen Nowotdak video şekilli ismatlagynyň dowamında eden çykysynda ýurtda sportuň östürilmegine ägirt uly teristlerin göýberiländigine garamazdan olaryň netijesiniň görünmeýändigini aýtdy. Şeýle ol munyň bilen baglylykda dürli maslahatlarda, mejlislerde, sultanda giň meşhurly ýarışlary geçirmäge görülen taýýarlyk pursatlarynda anyk tawşyryklaryň bir näçedik berilendigine garamazdan olaryň dogly ýerine ýetirilmändigini hem belledi. Emma prezident gurrüňüne eden sol ýerine ýetirilmedik tawşyryklarynyň jekmejekleri barada hiç zat aýtmady. Mundan başga Berdimuhamedov türkmen türgenlerine halkara ýarışlarda beýik ýeňişleri gazanmagy, türkmen sportunyň derejesini belende götürmegi üçin ähli zerur şertleriň bardygyny öňe sürüp, sporty östürmegiň ilmi usuliýet esaslaryny kämilleşdirmegi tawsyrdy. Prezidentiň bu ugurdaky tawşyryklaryna we çykyşlaryna garamazdan halkara ýarışlarynda türkmen türgenleriniň Berdimuhamedowyň öz sözü bilen aýdylanda beýik ýeňişleri kän göze ilmeýär. Ýatlatdyk Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynda jemi 245 medal gazanan Türkmenistanly türgenler Indoneziýada geçirilen halkara ähmiýeti has derwayt Aziýa oýunlarynda bary ýogy 3, ýagny 1 kümüş we 2 brünç medallary gazanyp bilipdi. Şeýle-de Türkmenistan 27 ýylyň içinde ýekejede olimpiýa medalyny alyp bilmedi. Galyp ertede 10-njy noýabrda geçirilen video şekilli ismatlagynyň dowamında agyr atletika boýunça dünýä çempionaty barada gurrun edilendi. Onda öý eýesi Türkmenistan bilen bagly ýüze çykan dawaly ýagdaýlar barada hiç zat aýdylmady. Ýatladyp geçsek Türkmenistanyň Agyr Atletika Federatsiýasynyň dopinga garşy bütün dünýä agentliginiň bu ugurdaky gadagançylyklaryna garamazdan diskwalifikasiýa edilen Türkmenistan gyçysy Umurbek Bazarbaýew tälimçilik işlerini çekendigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Mundan başga Türkmenistanyň 4 türgeniň ýarışlara kadadan çykma gosmaçylaryň hatarynda gatnaşdyrylmagynyň halkara Agyr Atletika Federatsiýasynyň düzgünnamasyna gawat gelmeýändigini ykdylypdy. Şeýle-de ýarışlara gatnaşmak üçin arda bilen ýüz tutan 20 türgeniň diňe 8-sine bäsleşmäge ruhsat berildi. Maglumaty görä stangyçylaryň aglabasy ýarışyň şertlerine laýyklykda özleriniň ýeredikleri, ýagny ýaşaýan we ýerleşen ýerleri barada antidoping dolandyrys ulgamynda izigderli hasaba durmandyrlar. Agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda medallaryň umumy sany boýunça Hytaýyň topary 53 medali bilen 1-nji orny, Taýlandyň topary 17 medali bilen 2-nji we Demirazy Koreýanyň türgenleri 12 medali bilen 3-nji orny eýelediler.